Salam watandaşlar, salam doganlar. Şu ýerde bir aýal doganymyz kommentariýa ýazan, menem şuňa jogap bermek istedim. Al getir çocuklaryňy kurtar bu ezýetden diýip. Doganjan, bizler çagalarymyzy gaçyryp bu problemany çözüp bilmeýäs. Bu Türkmenistan topraklar, Türkmenistan watanymyz bizleriň halkyň topraklary. Oňa bizler eýe çykmaly. Bular bizleriň çagalarymyzyň, bizleriň agtyk-çowluklarymyzyň gelejegi. Bu halk muňa hakyny talap edip eýe çykmaly. Gaçan bilen bu problemalar hiç haçanam çözülmeýär. Gaçmaly däl-de bize direnmeli. Direnip öz topraklarymyza eýe çykmaly. Bizler çykmasak bizlerden başgalar çykar eýe, bizler soň başga ýerler, çuja ýurtlarda sygan ýaly bolup gezýäs. Topraksyz, watansyz. Bunumy isleýäňiz? Çagalarymyzy gaçyrmaly däl. Bizler direnip, hakymyzy sorap, eýe çykmaly gaýtasy. Şonuň üçin aýal doganlar, köprägem bu bizlere degişli, aýal gyzlar, eneler. Çagalarymyza, watanymyza, maşgalamyza eýe çykaly dany, watanymyzy goraly. El-ele berip, ine şu ýere çykyp, ine şu aýal doganymyz şu wideoda öz derdini, özüniň içindäki nalyşyny aýdyp, ýyglap, hökümete ýüzlenen, hakyny soraýan, talap eden. Bizlerem her kim şu ýerde eneler ezýet çekip, gynalyp ýören eneler çykyp hakyny sorasyn, talap etsin. Bu goşa, goşa dyrnak içinde bu hökümetden. Şunuň üçin doganlar, aýal gyzlar agzybir bolaly dany halkym topraklarymyza, watanymyza eýe çykaly. Gaçyrmaly çagalarymyzy. Sag boluň.